Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde maksat Ataev bilen habarlar gündöligi Türkmenistanda yer gaznasy döredildi. Türkmenistanda jemi 117.774 gektar möçberini owa hojulygy ähmiýetli ýörüýti yer gaznasy döredildi. Bu barada 26 oktýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde owa hojulyk podugyny gödäwçilik edýän vice-premier prezidenti hatabat berdi. Resmi metbuaty görä gurrun edilýän yer gaznasyndan döwlet tabşyrygyna girýän owa hojulyk ekinlerini ekmek üçin hususy ekrançylary yer bölekleri paýlanyp berilipdir. Türkmenistanyň gowuçy we buğday esasy döwlet tabşyrygyna girýän ekinler bolup, soňky ýyllarda welaýatlarda degişlilikde şugundur yer almasy we şoňa meňdeş beýleki käbir owa hojulyk ekinleri döwlet tabşyrygyna girdilip başlandy. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident Berdimuhammedow owa hojulyk maksatly ýörüýte yer gaznasynyň möçberini 12 oktýabrda tasdiklady. 20 sentýabrda Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň 1-nji mejlisinde eden çykyşyny döwlet baş tutany ýurdun owa senagat toplumuna bar bolan kemçilikleri boyun aldy. Ol maslahatda eden çykyşyny toplumyň işini özgörtmek maksady bilen birnäçe çödügi tödürledi. Olaryň hataryna düşegünti daýhan birleşikleriň yerlerini ellerinden alyp, olary has girdijili işçejekdi aýdylýan önüm öndürjüleri 99 ýyl möhlete bermek boýunça şeýlede buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş narhyny ýokarlandyrmak barada teklip edildi. Azatlygyň ýurt içindäki habarçy oktýabryň ortasyna beren maglumatyna bu täze çödügide laýyklykda köp sanly kärenetçiniň yerleriniň ellerinden alınjakdygyny çaklady. Halk maslahatyna prezidentiň hödürlän çödügitlerine laýyklykda köp sanly kärenetçiniň yerleri ellerinden alınır diýip habarçy aýtdy. Kärenetçileriň köpüsi uly höwes bilen yerlerinden diňmaga isleg bildirer. Sebäbi olar indi soňky bir näçe ýylyň dowamynda yerlerinden girdeji alyp bilmeýärler diýip Azatlygyň habarçysy daýhanlara salgylandy. Galybertede halk maslahatyny eden çykyşyny prezident paýlanyp berilen ekin yerleriniň adyndan 70 götürümne döwlet tabşyrygyna girýän ekinleri galan 30 götürümne islegi görä ekrançylyk önümlerini ekmek boýunça teklip ödürledi. Maslahatyň ýan 12 oktýabrda gol çeken kararyny prezident Berdimuhammedow yer bölekleriniň adyndan 70 götürümne şertnamalaryň esasy gowuçy buğday we döwlet tabşyrygyna girýän beýleki ekinleri galan götürümne ylmy esasy ekin dolanşygyny geçirmek üçin döwlet tabşyrygyna girmeýän owa hojulyk ekinlerini ekmek tabşyryldy. Resmiler täze özgörtmeleriň netijeli boljakdygyny aýdýarlar ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan kärenetçi daýhanlar we käbir ýerli synçylar bu çäreleriň netijeliligine häzirden şüpheli garaýarlar. Halk maslahatynyň ýa-da Azatlyk bilen gurrundeş bolan ýerli synçy owa senagat toplumuna geçirilýän bu täze özgörtmeleriň eli ýoky owa ýylatyny hasda garyp düşürüp barlykly hojulyklary hasda baýatjakdygyny aýtdy. Prezidentiň 12 oktýabrda gol çeken kararyna göýök bakça yer alma ekinlerini üzümü we meýweli baglary östürip ýetişdirmek boýunça owa hojulyk maksatly yer gaznasynyň möçberi hem tasdiklanypdy. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň häkimetleri Olimpiya şäherçesiniň territoriýasynda ýerleşýän jaýlary satýarlar. Bu jaýlarda geçen ýyl Aziýa oýunlarynyň dowamynda sportsmenler ýaşapdy. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesiniň sözlerine görä dolu üpçün edilen jaýlar häzirki wagtda ministrlikleriň we döwlet edaralarynyň işgärlerine hödürlenýär. Jaýlar ýem üpçün edilen mebel, aşhanaty hatda gap çanagyna çenli esasan olary Newit gaz pudagynyň we ministrlikleriň işgärlerine hödürleýärler diýip Azatlyk bilen gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä teklip edilen jaýlaryň ýokary oňoýlykly bolmagyna garamazdan bahatynyň ýokary bolmagy sebäpli olary satyn almagy isleg bildirýänler az. Bahasy köpler üçin göterer ýaly däl. 2 we 3 otogly jaýlaryň bahasy 5 milliondan başlanýar. Ilkinji tölegi umumy bahasyndan 20%-ni emele getirýär. 2-3 müň manat töweregindäki aýlyk bilen tölemek mümkin däl. Hatda 20-25 ýyllyk kredit alanda da her aýda 18-20 müň tölemeli boljak. Ministrlikleriň işgärleriniň aýlyklary hem 2 we 3 müň manat aralygynda, upravleniýa ýol başçylarynyň aýlyklary 6 müň manata çenli diýip çeşmämiz belliýär.
Türkmenistanda valutanyň döwlet kursyna görä 2-3 manatlyk aýlyk çak bilen $666,857 barabar. 5 milyon dollarlyk jaýyň bahaty bolsa 1 milyon 428 min Amerikan dollaryna aşýar. Aşgabatdaky käbir döwlet idaralarynyň işgärleriniň aýtmagyna görä häzirki wagtda teklip edilýän şol jaýlar köpçülikliň alıjylara görkezilýär. Bizi de eltip görkezdiler. Jaýlar gowy ýokary oňaýlykla telýäli, emma bize bu el ýeterli däl. Indi şol jaýlary döwlet idaralarynyň arasynda bölüp hertiniň işgärleriniň satyn almaly sanynyň ketgitlenmeginden köpler howatyrlanýarlar. Ýol başçylar alada galýarlar diýip çeşmämiz aýtdy. Olimpiya şäherçesindäki jaýlaryň satylmagy boýunça geçirilýän häzirki çäreler barada Aşgabatyň häkimetleri we döwlet habar beriş çeşmeleri habar bermeýärler. Emma mundan öň ýylyň başyndan bäri ýurt ýol başçylary bu jaýlary başda ministrlikleriň, edaralaryň we parlament deputatlarynyň eýetçiligine bermek we soňra ýurdun raýatlaryna satmak kararlaryny ma'lum edipdi. Aprel ayının başında Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatyň häkimine zerur dokumentleri düzüp meclisiň deputatlarynyň, ministrlikleriň we pudak edaralaryň işgärleriniň Olimpiya şäherçesiniň territoriýasynda bar bolan täze ýaşaýyş jaýlara göçmegini üpçün etmegi tapşyrypdy. Bir näçe aýdan soň awgustda häkimetleriň Olimpiya şäherçesindäki jaýlary raýatlara satmak, ýaşaýyş infrastrukturany bolsa ýaşaýjylaryň zerurlygy üçin özgertmek karary barada habar berilipdi. Türkmenistan Ru neşriniň 21 awgustda habar bermegine görä Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň fermany bilen 118 öýli 10 gatly 6 jaý we 81 öýli 10 gatly 8 jaý ketgitlenen düzgüne laýyklykda degişli ministrlikleriň we döwlet edaralarynyň garamagyna tapşyrylmagyny üpçün etmek Aşgabatyň häkimligine tapşyrypdyr. Emma maglumatda ketgitlenen düzgünüň jekmejekleri ma'lum edilmedi. Aşgabatyň Olimpiya şäherçesi geçen ýylyň sentýabr aýynda geçirilen ýapyk binalarda we söwürsüngaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary üçin döwletiň hatabyna gurulan iň iri infrastruktura obýektleriniň biridir. Türkiýanyň Polemex kompaniýasy tarapyndan Aşgabatyň merkezinde 157 hektar ýerde gurulan şäherçäniň giňişliginde sport obýektleriniň ençemeti ýerleşýär. Türkmenistanyň Olimpiya şäherçesine eden çykdyjylary käbir maglumatlara görä $5,5 milyard aşypdyr. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar bolsa Aşgabatyň häkimetleriniň Aziýa oýunlary üçin guran obýektleriniň şol sanda Olimpiya şäherçesiniň möňlerçe adamy öýsüz galdyranlygyny aýdarlar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözi bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündəligi. Gazawstan Hytaýa iýerýän gazynyň göwrümini 2 hesse artdyrýar. Bu Türkmen-Hytaý gaz sewdasyna täsir edermi? Gazawstan Hytaýa iýerýän tebii gazynyň göwrümini 2019-njy ýylda 2 hesse ýokarlandyrýar. Ýurdun Kaztransgaz kärhanasy bilen Hytaýyň PetroChina International kompaniýasynyň arasynda 12-nji oktýabrda gol çekilen ulalaşa görä Gazawstan Hytaýa aktyrýan gazynyň möçberini 2019-njy ýyldan başlap 10 milliard kub metre çykarar. Bu ulalaşygyň möhleti 5 ýyldyr. Mundan ozal Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Gazawstan Hytaýa ýylda 5 milliard kub metre gaz berýärdi. Awdalyan geçirjiniň uzunlygy 1833 kilometre deň bolup, onuň üstü bilen Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazawstanyň mawy ýanygyjy Hytaýa berilýär. Eýsem Hytaýyň Gazawstanyň satyn alýan gazynyň göwrümini 2 hesse artdyrmagy onuň türkmen gazyna bolan talabyna täsir edermi? Newt gaz meseleleri boýunça Halkara Energiýa bilermeni John Roberts Azatlyk radiosyna beren interwýusyny ýygjamlaşýan gaza Hytaý energiýa gatnaşyklarynyň Türkmen-Hytaý gaz sewdasyna gönümel täsir etmejekdigini aýtdy. It doesn't directly impact on Turkmen exports because there is capacity in the pipeline system. Bu ýagdaý türkmen eksportyna gönüden-göni täsir etmez. Sebäbi egerde Hytaý Türkmenistandan alýan gazynyň göwrümini artdyrmak istese, gaz geçirji ulgamlarynyň kuwatlylygy has köp türkmen gazyny aktyrmaga mümkinçilik döredýär, Roberts belledi. Or more Turkmen exports if that is what China wants.
British Petroleum'un maglumatlaryna görä Türkmenistan 2017-nji ýylyň dowamyny Hytaýa 31,7 milliard kub metr gaz berdi. Roberts Hytaýyň türkmen gaz känlerine önümçiliginiň häzirki depgini bilen bagly meseleler boýunça gurruna dowam etdi. The problem is that we haven't seen the pace of Chinese production of gas. Problema şunu, ýagny biz Hytaýyň Türkmenistandaky önümçiliginiň depgininiň garaşlayan depginine ýokurlanmaýanlygyny görýäris. Biz hakykatdan hem Türkmenistanyň galkynyş we bagtyarlyk gaz ýataklaryna Hytaýyň önümçiligi nä derejede çalt ösdürýänligini bilip bilmeýärsi bilermen belledi. And at Galkanish, where they have service agreements, will develop. Bagtyarlyk TV gaz käni Türkmenistanyň Günnogor sewtine ýerleşýär. 2007-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistan Hytaýyň Milli Neft Korporasiýasyna bagtyarlyk gaz ýatagyny 30 ýyl möhlet üçin özleşdirmek boýunça ruhsat berdi. Hytaýyň CNPC korporasiýasy Mary vilayatynyň çäginde ýerleşýän Galkynyş gaz ýatagyny 2009-njy ýylyň dekabr aýyndan bäri özleşdirýär. Türkmenistan gaz eksportyny soňky ýyllarda diňe Hytaýa garaşlyk aldy. Muňa garamazdan Türkmenistan Hytaýa aktyrýan gazynyň mukdaryny hasy artdyryp, oňa garaşlylygyny has berkitmäge isleg bildirermi? I'm sure it would. The point is, I don't think this is something that is in Turkmenistan. Elbette isleg bildirerdi. Ýöne Türkmenistanyň Hytaýa aktyrylýan gazyň göwürme boýunça gödegçilik Hytaýyň elinedir diýip pikir edýärin diýip Roberts belledi. In terms of how much gas flows from Turkmenistan to China. Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň wekilleri sentýabryň ortalaryna Özbegistanyň Uzbek Neftgaz kompaniýasy bilen Daşkentde duşuşyk geçirip, Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasy arkaly 2019-njy ýylyň dowamyna Özbek gazyny aktyrmagyň mümkinçiliklerini maslahat etdi. Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirji ulgamlarynyň 4-nji şahasynyň gurulşy heniz tamamlanmady. Häzirki wagtda bu ulgamlarda A, B we C ýaly 3 ugur arkaly gaz berilýär. Galy bersede awgust aýynda Hytaýyň Pakistanyň üstünden Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisine birikmek ähtimallygy barada habarlar peýda boldy. British Petroleum'un maglumatlaryna görä Türkmenistan dünýäniň tebii gaz ýanygy çugurunyň 10%-ni eýedir. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenabadyň polisiýasy şäherde Özbegistanyň öňkü prezidenti Islom Karimowyň hatyrasyna dikilen heýkeliň öňünde surata düşmegi ruhsat bermeýär. Geçen ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň we Özbegistanyň prezidentleriniň gatnaşmagynda açylan bu ýadygarlygyň ýerleşýän köçesi hem Islom Karimowyň adyny götürýär. Bu ýerde ýadygarlygyň oturdylmagy bilen baglylykda köçäniň özi we onuň töwerek daşy hem awatlanypdy. Köçäniň daş töweregi gaşaň binalary bilen gurşulan täze nahallar oturdyldy. Owadan giňiş asfalty ýanyp duran bir köçä. Bu köçäniň öňkü ýagdaýy bilen häzirki ýagdaýy epesli tapawutlanýar diýip habarçymyz Türkmenabatdan gürrüň berýär. Bu şeýle dowam etdirýär. Köçäniň ugrunda adamlaryň dyn jalmagy üçin kiçirek aleýa meňzedilip bag oturdyldy. Gedelen üçin ören amatly boldy. Dyn jaly oturmak üçin ýöreýti oturguşlar hem goýuldy. Çağlar üçin oýnar ýaly meýdançylar bar we bu çağly maşgalary özüne çeker. Bu ýerde çağlaryny surata düşürýän enatalary görmek hem adaty ýagdaý. Emma Karimowyň adyndaky bu köçäniň başyndaky heýkeliň töwereginde surata düşmek gadagyny edilýär diýip Azatlygyň habarçysy belliýär. Türkmenabatly beýleki söhbetdeşlerimiziň söýlerine görä yerli polisiýa surata düşmekçi bolýan adamlaryň hemmetine bu ýerde surata düşmeli däldigini käte sypaýaçylyk bilen duýdurýar, käte haýwatly talap edýär. Men ýöne Özbek prezidentiniň heýkeliniň öňünde surata düşjek bolanymda golay derleşýän noliki budkasynyň içinden iki esker gyýgyryp ylgaşyp geldiler we elleri bilen surata düşürüp bolmaýanlygyny görkezip maňa bu ýerden uzaklaşmagymy talap etdiler. Maňa nädip düşünmelik diýip Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy.
Azatlyň habarçysynyň söýlerine görä Karimowyň ýadygarlygy Türkmenawat şäherinde daşary ýurt liderine dikilen ýeketek heykeli bolmagyna galýar we oňa ýaratyny gözegçilik hem ýygy edilýär. Şol wagtda Karimowyň heykeliniň öňünde suraty düşmegi gadagyn edilmeginiň sebäpleri ýerli ýaşaýjylara we şähere täýat edýänlere nämälim galýar. Bu towala polisiýa işgärlerinden we Türkmenawat şäheriniň häkimetlerinden resmi düşündürüş alyp bolmady. Polisiýa işgärleri bize berilen buyruk şeýle diýmek bilen çäklenýär. Şol bir wagtda soňky döwürde güç edaralaryň işgärleriniň şäheriň dürli ýerlerinde köpçüligiň jemlenýän pursatlarynda adamlaryň suraty düşmegine garşy çykýan we pätkil berýän halatlarynyň köp duş gelýänligini ýerli ýaşaýjylar aýdarlar. Adamlaryň ellerinden gödek bir şekilde telefonlary batyp almagy, olaryň özlerini bolsa polisiýanyň ýa-da bolmasa howpsuzlyk edarasynyň işgärleriniň udak wagtlap soragy çekýän halatlary bolýar. Soragy çeken adamlaryň ilki bilen telefonlaryny barlaýarlar. Muny näme üçin düşürdüň, kim saňa ruhsat berdi, saňa aýdylmadymy suraty düşürmek bolmaýar diýip sorag edýärler diýip bu ýagdaýy başdan geçiren ýerli ýaşaýjylaryň biri Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenawatlylaryň ýene biri şäherde suraty düşürmek gadagançylygynyň aýratynym uly syýasy jemgyýetçilik çäreleriniň dowamında hasym güýçlenýänligini aýdar. Sentýabrda Türkmenawatda geçirilen Amul Hadar awtoralysyna gatnaşan üýtgeşik maşinlary video şekilli ýazgy etmek bolan ençime adam soragy çekilipdi. Şu günler Türkmenawatda Islam Karimowyň heykeli 24 sagatlap gözegçilik astynda saklanýar. Merkezi Aziýanyň iň köp ilatly ýurdu bolan Özbekistany 25 ýyl çemeti döwrüň dowamında dolandyran Islam Karimow awtoritar syýasat üçin tanqid edilipdi. Karimowyň 2016-njy ýylyň sentýabrda aradan çykmagynyň soň häkimet başyna geçen Şafkat Mirziýow goňşy Türkmenistan bilen gatnaşyklary aktivleşdirdi. Ol prezident wezipesindäki ilkinji daşary ýurt saparyny goňşy Türkmenistana edip Türkmenawatda Karimowyň ýadygarlygyny açdy. Şondan beri Karimowyň birnäçe heykeli Daşkentde, Samarkandda we Moskwada açyldy. Emma olaryň öňünde suraty düşmegiň gadagançylygy barada habar bolmandy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligini men Araz Perweş dowam etdirýär. Gürjistanda barýan prezident saýlawlary ikinji tapgyra girýär. Sebäbi Fransiýada doglan öňkü daşary işler ministri Salome Zurabishvili birinji tapgyrda galanan sesleri azkem ýokary bolsa da iň ýakyn bästeşi bilen güýç ýeňişmezlik üçin ýeterlik ses alyp bilmedi. Merkezi saýlaw komissiýasynyň 29-njy oktýabrda beren maglumatyna Zurabishviliň sesleriň 38,6%-ni alandygy aýdylýar. Grigol Başatjanyňky bolsa 37,7%. Parlamentiň spikeri Irakly Kubahitjanyň matbuat konferensiýasyna aýtmagyna görä, dalaşgärleriň hiç biriniň sesleriň 50%-ni alyp bilmendigi sebäpli ikinji tapgyr talep ediler. Opozisiýon Ýewropa Gürjistan partiýasynyň kandidaty, parlamentiň öňkü spikeri David Bakratça sesleriň 10,9%-ni alyp 3-nji orna ýeledi. Bakratça ikinji tapgyrda öz partiýasynyň Başatjany goldurjakdygyny aýtdy. Gürji resmileriniň aýtmagyna görä, ikinji tapgyr saýlawyň 1-nji dekabrdan bärde geçmegi mümkin. Ses berişlige gatnaşanlaryň sany 46,7%. Bu bolsa 2013-nji ýylda geçen prezident saýlawlaryna golaýdyr. Häzirki prezident saýlawy 1991-nji ýyldan bärde Gürjistanda geçen 7-nji we döwlet başçysynyň göni sesler bilen saýlanan iň soňky saýlaw bolup durýar. Başkanuna 2017-nji ýylda girdilen üýtgeşmelere laýyklykda indiki prezidentler parlament wekillerini, şeýle hem ýerli we regional syýasy wekilleri öz içine alýan 300 agdaly saýlawçylar topary tarapyndan saýlanar. Gürjistanyň ilkinji zenan prezidenti bolmaga dalaş edýän Zurabishvilini ýurdun häkimet başyndaky Gürji Arzuwy partiýasy goldaýar. Takminan 5 milyon ilatly ýurtda prezidentin ygtyýarlygy premier ministerinkiden aşak.
we şahsy hem ozal daşary işler ministeri bolup işleyen adam. Ony kandidat bellen ozal öňkü prezident Mikhail Saakashvili'niň ýol başçylygynda bolan opozisiýon Birleşen Milli Hereket Partiýasy. Saýlaw merkezleri ýapylandan soňra premier minister Mamuka Bahtaça saýlaw parahatçylykly, erkin we demokratik ýagdaýda geçdi diýip gürjüleri gutlady. Wezife başyndan aýrylyp barýan prezident hem ses berenden soňra biziň hemmämiz ýurda hyzmat edýäris diýdi. Saýlawda ses bermäge hukukly ilatyň sany tahminan 3,5 milliony. Saýlaw Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçiliginde geçdi. Gürjistan Transparency International guramasy öz synçylarynyň 90-a goly büýdüzgünçilikleriň bolandygyny habar berendigini bildirdi. Bularyň käbiri ähmiýetsiz bolsa, käbiri belli bir derejeçeli ähmiýetli. 66 ýaşly Zurabishvili öňkü premier minister we milliarder Bichana Ivashvili'niň ýol başçylygyny Gürjistanyň Arzuwy partiýasy tarapyndan goldasa da garaşsyz kandidatdyr. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmardan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň Derdap atly etrabynda talibanlar iki denany telefonda gürleşendikleri üçin köpçüligiň öňünde dürreledi. Aýallary dürrelendikleri baradaky uýdu ýazgyny talibanlar sosial media arkaly paýlaşdy. Oşan maglumata görä yerli ýaşaýjylardan iki aýal mobil telefonda bir bilen gürleşipdir. Olaryň telefon arkaly gürleşýändiklaryny Taliban ýaraglarynyň bir agzasy görüpdir. Şondan soňra bu iki aýal tutsak edilipdir. Talibanlaryň meýdan suwdy ady tutulmadyk bu iki zenanyň dürrelenmegine karar beripdir. İki aýaly Talibanlaryň dürrelendiklerini Derdap etrabynyň polisiýa idarasynyň başlygy Muhammed İsmail Komandan hem tasdiklady. Telefonda gepleşendiklerinde aýplap iki zenany Talibanlar tutsak edipdir. Soňra mescidiň howlusunda halkyň öňünde Talibanlar aýallary dürreläpdir. Derdap etrabynda aýallaryň bazara çykmaklary we telefonda gürleşmekleri hem gadagan. Aýal gyzlar gerek haritlaryny satyn almak üçin bazara gelseler hem burkaly gelýärler. Şoňa garamazdan Talibanlar aýal gyzlaryň şäherlere çykmagyna ruhsat bermeýär diýip İsmail Komandan aýtdy. Jowzjan welaýatynyň Derdap we Goştepe atly etraplary öň Islam döwleti atly toparyň iýeçiligindedi. Bu topar aýal gyzlary zorlamakda atgadandy. Ýöne Derdap we Goştepäni Talibanlar daýyşçylardan basyp aldy. Derdap etrabynyň ýaşaýjylaryny, hususan aýal gyzlary Talibanlaryň hem gynamalara duçar edýändiklaryny resmiler aýdýarlar. Derdap atly etrabynyň ýaşaýjysy Hanym Halimanyň aýtmagyna görä Talibanlar halky gynamalara duçar edýär. Şonuň üçin Derdap etrabyndan bosup çykmaga olar mejbur bolupdyr. Bizlere ok ýarag berilsin we kömek edilsin. Bizler öz watanymyzyň goragy üçin aýaldygymyza garamazdan Talibanlara garşy göreşmege taýin. Bizler kyn günleri başdan geçirýäris. Uý-jaýymyzdan aýra düşdük. Obamyza baryp bilmeýäris. Talibanlaryň jebir jepasy sebäpli watanymyzdan uzakda bozgulukda ýaşaýarys diýip Hanym Halima aýtdy. Mana sala berilsin, öýmat berilsin, kömek berilsin. Şunda goçup, kuwup, ana şunda ýegana non tommarys talipler goýladan. Demirgazyk Awganistanda aýal gyzlary zorlamagyň artandygyny insan hukuklaryny goraýjy guramalar hem ma'lum edýär. Bir aýyň dowamında 400 aýalyň urulyp ýenjilendigi hasaba alınıpdyr. İnsan hukuklarynyň goragy boýunça özbaşda komissiýa atly guramanyň Demirgazyk Awganistan boýunça jogapkary Seyit Muhammed Samiň aýdyşyça döwlet aýal gyzlaryň hak hukugynyň goragy boýunça alada etmeýär. Şu sebäpden aýal gyzlar gynamalara duçar edilýär. Eger ýagdaý şeýle dowam etse biz aýal gyzlaryň meýdan suwdy arkaly jezalandyrylmaklarynyň köp şaýady bolars. Aýal gyzlara garşy bolýan zorluklaryň köpsi ýüze çykman galýar diýip Sami belledi. دولت در این قسمت ضعیف عمل کرده. ما شاهد محاکمات صحرایی بیشتر خواهد بودیم. Awganistanda aýal gyzlaryň hak hukuklarynyň goragy boýunça da alada edilýär. Şol ugurda halkara insanperwer guramalar hem kömek edýär. Şeýle bolsa da aýal gyzlaryň zorlanmagynyň artandygyny bilermenler aýdýarlar. Jeňçiler hem aýal gyzlary gynamalara duçar etmegini dowam etdirýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.